Salam aleýkum. Salam aleýkum, we aleýkum salam. Ahun näde? Sagman otyrsyň. Alhamdulillah. Ahun näde Allah kuwwat. Ýagşymy Alahan? Aferin, sagman otyr. Jan garagöz işiň bolsa. Ahun näde bir soragym şu ki her ýere barýas, dost-oglanlar bilen oturyşýak, etýek. Käte din-diýanatyň gürrüň bolanda bize şu sowal gelýär ki, meselem, näme şu ulamalar, behsus şu towhidi ulamalar bir-biri bilen bir oňşup bir netijä barmaýar meselem. Ha. Şu illet näme meselem? We hem-de şu kenara gelmese, onuň diniň, Kuranyň aýtýan zady näme? Şu kenara gelinmeýär nukda meselem. Hä, musulman doganyň özi sorag şu bolagly ki ahun molla nädip oňuşmaýarlar? Türkmen il arasynda. Oňuşmaýarlar. Oňuşman nuka näme etmeli? Oňuşman nuka näme? Dikkat ediň men bir Oňuşman nuka din şerigat näme diýip şuňa? Näme etmeli bolýar şuňa? Bir nähse men bir aýat Kuran bar, şony tapaýyn. Nebesi talyban ýadymda ki nirdedir, Sure Hujuratdadyr. Hawa-da, Kuranda Allah teberek we taala bütin musulmanlary, hasam hassa ulamaly şoň içinde başga-da indi, agzybirlige tabşyrygly, Wa'tasimu bihablillahi jemi'an we la teferraku diýipdir. Kuranyň gaýym tutaň, bölek-bölek bolmaň diýipdir. We la tenaza'u, uruşmaň bir-biriňiz diýipdir. Fetefşelu we tezhebe rihukum diýipdir. Ugruňyz çaşar, gorkak bolarsyňyz diýip aýtdy. Bolýarmy? Güýjüňiz gider diýýär. Onsoň bu Hudaý teberek we tagalaň-da söýýän zady kişi ki, biz musulmançylykda agzymyz bir bolsun, hemmejigem bir çukura tüýkürip-de barahym, öz musulmançylygymyza gaýym duraly, hatda kafirler bir musulman etmekden alada etmeli. Emma bir bolmaýar-da. 118-nji aýat, Sure-i Hudy baryp okaýsaň Allah Tagala Ve la ýezalune muhtelifin, hemişe bölek-bölek bolar durar diýipdir. Pygamberimiz-de Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Onsoň bu şol sadr yslamdan da bar, şol Jengi Jemel bolupdyr, Sefreýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr, Hawaryj çykypdyr, Mu'tezile çykypdyr. Hezreti Siddikyň Siddikyň öwünde murtetler çykypdyr, ady musulmany biz zekat berjekkä diýip. Şu der tule taryh yslam bir kitap bar Taryhy däwet we yslah diýip dört jiltdir. Şony okysaňyz hemişe şu agzalalyk ummatda bar. Bolup hem durjak. Eger indi Türkmen il arasyndaky özüňki gürrüň etsek, agzymyz bir boljak bolsa, ýekeje ýol mezhebe durmaly. Şu bütin şu wagt türkmen il arasynda oňşulman gezip ýör, näme bilen oňşulmaýar? Okdulýan kitap şu Hedaýa, şu Şerhi Wakaýa, şu Kuran, şu Tefsiri Jelaleýn, şu Mişkat, şu Akaýdy Nesewi, şu zatda okydylýar. Ýene şol bolsa men Belujystanda okyp gördüm. Horasana baryp gelýär. Pakistana hem baryp geldim. Şu taýda biz okyp gördük. Şularyň hemmesi bir Hanefi mezhep diýýär-de. Şu Hanefi mezhebiň hüjrelerinde başga zat okylmaýar. Şu taýda okylýan zat Zahedanda şol okylýar. Beluçistanda bütin şol okylýar. Akydada-da, amalda-da, hatda towçulykda. Towçulykda olar Nagyşbendi, bular Nagyşbendi umumy suratyna. Onam şu zatlar bola bola neme diýip onda oňuşmaly däl. Jogaby şi kitaba üýmeýärler. Kitaba görä däl. Haýsy bir edilýän iş şu wagt barasynda kitaba görä bolsa, adada muşkil tapylmaly däldir. Şu kitaba görä, Hanefi mezhebiň kitabyna görä bolmadygy derekli şu ara yhtilaf düşügdi. Onam agzy bir boljak onda näme etmeli? Hanefi mezhebe üýmeli. Hanefi mezhepde näme fetwa berlen bolsa görä mufta bihi diýýärler-de. Mezhepde haýsy bir gelen kitaba oňa fetwa berilmeýär. Hanefi mezhebiň ulamany ýedi tabaga. Mujtehidi mujtehidi mutlak diýýär, Ymam Azam bar. Mujtehidi mukaýýet diýýär, oň şägirtleri bar. Mujtehid fil mesail diýýär. Üç däne Hanefi mezhepde mujtehidler bar. Ondan soňra bäri eshabut tahrij diýýär, eshabut terjih diýýär. Yzyna iki tabaga, tabakatul mukallidin diýýär. Bir tabaka mukallidin bar, haýsy seýit, haýsy gabyl aňsat başarýar. Bir guruhy-da biz ýaly başaran aňsat edafa zatlary. Onam şu ýedi tabaganyň içinde Hanefi mezhepde bäşinji tabagada eshabut terjih bar. Şu eshabut terjih, eshabut terjih diýenler näme? Hanefi mezhepde näçe tane kep gelipdir? Şuň haýsyna amal etmeli? Haýsyna fetwa bermeli? Bütin türkmen ulamalary eger Gelip Şenefi mezhepde murudhanyda, bilmeýän sybraň başyna el galdyrmada, bilmeýän jynan namazyny doga etmeklikde, bilmeýän kürek doga balaň gabryna salmaklykda, bilmeýän gabryň başyna ikiden agaç dikmeklikde, bilmeýän şoňa bilen nikaň başynda gaýçy urmaklykda, bilmeýän zenanaň ýüzüni örtmeklikde, bilmeýän ýaş şeriýe salam bermeklikde gidiber dagyn. Bilmeýän çadyra girende çykanda Kuran okymaklykda, bilmeýän döwür edip barýan şeýle bir zat çanakdyrap o malaň günäden arassalama haýsy bir zat bolsun. Hanefi mezhep boýunça mezhebe uýsak, mezhepdäki bar zady bar etsek, hemme yhtilafy wessalam tökenýär dogrusy. Şu bütin Türkmenistanyň ulamalaryň yhtilafy mezhebe durmadygy derekli. Başga gürrüň ýok arada. Kitap şo kitap. Men alaja dogry däl diýen bardym o Kary şanyň ýanyna. Alaja dogry diýipdir, Kuranda fetwa beripdir. Men-de bardym, Hajy kary diýdim. Ine-de dört jilt Hedaýa, dördünji jildinde, Faslun fil lubs, kowluhu er-resime, wet-temime, haşiýesinde. Ýa alaja kofr diýipdir diýdim men, ýagny günah kebire diýdigi. Sen näme beýtýäň diýdim. Ony görmäpdir-de, şa sen okaýan-a oturyp meselede. Dogry hedaýa okyn diýýär, 400 okyn diýýär. Aý soň ak gök bolup otyr, men gaýrat edip gardaş bir millete baş bolup ýa aýtmyn diýdim. Aýtma nirde? Soram bir zeň urdum, nätdiň? Amanjan pytak gelmä bor indi. Näme boldy? Aý sen gelip gitdiň meň başyma düşdi diýýär. Gürrüň çaşyrmaýyn. Mezhebe durmaly. Haýsy bir zatda mezhepde barmy? Bar. Ondan soňra-da mezhepde bar zady-da bar-a. Eş mezhepdäki bar zat ýalak etmeli. Mowlud Gani Hanefi mezhepde bar diýýär. Hop biz-de bilýäs barlygyny. Kitaba görä-dä. Men hem şo Kuran okymak namazda bar, namaz okymak Kuranda bar diýsem. Wagty meň namazym Kurana görä bolmasa, sünnete görä bolmasa, meň namaz Kuranda namaz bar, näme peýdasy bar? A men aýtjak hamana bar, saňa diýsem bar ahym, bilmän ölýän sogap bagyşlamaklyk bar ahym bar. Men-de bilýän barlygyny. Ölýän hantama. Ýöne şu ölýän hantama bolup, ölýän sogap bagyşlajak bolanda, mezhebe görä bolmasa, näme peýdasy bar? Seleýi-rehim gowy zat, şerigatyň buýran zady. Emma men seleýi-rehim şerigata görä diýen. Mährem namährem men raýat edemok. Näme peýdasy? Onuň bolsa sözüň gysgasy. Bir bölek soragyň jogabyny iki zat soradyň-da. Yhtilaf bolýar, näme etmeli agyz bir etjek bolsaň, mezhebe barmaly, mezhebe uýmaly, eýni şu mezhebiň öz içindäkä görä amal etmeli. Ne kemmeli, ne känmeli. Aklyňy ýörtmeli-dä. Şerigat meýdanynda akyl, akyl atyn çapyp bolmaz diýýär köneler. Şerigat meýdanynda ketap.